Yurdumuzda ekologiya we dançylygny öpçün etmek gahryman qadamydan başyny başlan we hormaty prezidentimiň başçylygynda ýegderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatiniň möhüm ugurlarynyň biridir. Şunyň bilen baglyqda ýurdumuzda howanyň üýtgemi baradaky milli strategiýanyň milli tokuy maksatnamasynyň çeklerini ordaş işler amala aşyrýar. Şunu yer we suw serişdeleriniň rejeli ulanylmagyna, daş gurşawyň gorulmagyna, ekologik taýdan arasy serişde taşytlaýjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna hemde ýylatyň ekologik medeniýetiniň ýokurlanmagyna uly ähmiýet berilýär. Melmurşaly howanyň üýtgäp durýan şertlerini ady howpsuzlygynyň öpçün edilmegi, durnukly ötüş maksatlaryna berkidilen köp sanly wezipeliň çözülmegi bilen aýrylmady baglanşyklydyr. Howanyň üýtgemi bilen bagly ýagdaýlar oba hojalygyny ýöretmegiň däp bolan usullarynyň hemde görnüşleriniň özgördülmegine öz täsirini ýetirýär. Munyň öze utgaşdyrylan çemeleşmeleriň beňadyna gaýry goýulmasy şäherlen görülmeginiň zerurlygyny şertlenirýär. Türkmenistan bu gurda netijeli halkara hyzmatdaşlygyň ösürilmegi onuň täze anyk mazmun bilen baýlaşdyrmak ugruna çykyş edýär. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we oba hojalyk guramasy bilen belelikde bir näçe taslamalary amala aşyrmagy munyň aýdyn beýanydyr. Belenşäli oba hojalyk milli ykdysadyýetimiziň möhüm pudoklarynyň biri bolmak bilen ýurdumyzda adyk bolşulygyny pogtalandyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Puduga ýaşyl ykdysadyýet konsepsiýasynyň ornaşdyrmagy, durnukly ösüşi we ekologik awadançylygyny öpçün etmege ýardam berýär. Bu gurda ýurdumyzda degişi işler anyp barýar. Hususan Türkmenistanyň ýer suw serişdeleriniň mümkinçilikleri pudugyň durnukly ösüşini öpçün etmekde uly orna eýdir. Şunyň bilen baglyqda ýer suw serişdeleri netijeli ulanmagyň, öňde barjy tejribeni ornaşdyrmagyň, tohumçylyk ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň, topragy goraýjy tehnologiýalardan peýdalanmak babatda özara gatnaşyklary utgaşdyrmagyň möhümdigine üns çekildi. Şonuň bilen bir hatarda ordaş alma barlyk edareler tarapyndan ekinleriň Türkmenistanyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän hemde gurukçylyga durnukly, ýokary hasyl berýän täze tohumlaryny döretmek, olary önümçiligi ornaşdyrmak boýunça zerur işler geçirilýär. Munyň özi ekologiýa deňagramlylygyny saklamagy, ötgeýän şertlere uýgunlaşmagy ýardam berýär. Howanyň üýtgemege ady howpsuzlyk bilen bir hatarda saglyk we iýmitlenme bilen baglanşykly beýleki meseleleriň hem peýda bolmagyna getirýär. Şonuň bilen baglyqda howanyň üýtgemegine garşy görüşmek boýunça tagallalar birleşdirmek, saglygy we ekologlara howp salýan meseleleri çözmek hemde şol urwatyň özüne ýylaty arasy suw, energiýa we howa howpsuz hemde ýokumly iýmit bilen öpçün etmek ýaly umumy meseleleri çözmek zerurlygy ýüze çykýar. Daşar ýurtly gatnaşylaryň çykyşlaryny howanyň üýtgemeginiň adyk ulgamlaryna hemde jemgyýetçilik saglygyna göni we köp ugurly täsir edýändigini ygtaly. Merkede Aziýa sebti we goňşy döwletler utgaşdyrylan hemde Almataýdan esaslandyrılan çözgütleri talap edýän umumy meseleler bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Forma gatnaşçylary ýerleriň şoğlaşmak hemde suw serişdeleriniň ýetmezçilik netijesini ýüze çykýan töwekelçilikleri peseltmek üçin adyk ulgamlaryny çemeleşmeleri özgörtmek möhümdigini üns çekdiler. Howanyň üýtgeýän şertlerini beýe köp türlügi gorap saklamagy hemde ýylaty ýokary hili adyk önümler bilen öpçün etmege mümkinçilik berjek strategiýalar işläp taýýarlamagy zerurlygy bilinildi. Aralyp maslahatlaşmalarning dowamyna beti we saglyk maksatnamasyna aýratyn üns berildi. Belenşäli hutşy toplumlaryň çemeleşme oba hojalyk önümlerini öndürmek hemde sarp etmeň zynjirlerini çoňur özgörtmek üçin esas bolup hyzmat etmeler. Bu konsepsiýa adamyň oba hojalyk mallarynyň saglygynyň hemde daşky guruşyň ýagdaýynyň arasynaky aýrylmaz ara baglanşygy ikrar edýär. Bu bolsa sebetiň oba hojalyk üçin aýratyn ähmiýete eýdir. Çykyş edenlere beti we saglyk ýörelgeleriniň milli strategiýalary ornaşdyrmak daşky täsirlere garşy durmagy okuyply, howpsuz adyk önümçilik ulgamlaryny döretmege ýardam berýändigini beýlediler. Formyň çeklerini Merkede Aziýada howanyň üýtgemegine garşy durnuklylygy pogtalandyrmaga gönükdirilen sebet başlangyçlary aranyp maslahatlaşyldy. Belenşäli belelikdäki taslamalar gurukçylyga garşy durnukly oba hojalyk ekinlerini ornaşdyrmak ulgamynda öňde barjy tejribeni we innovasiýon usullary alşmaga ýardam berýär. Bu bolsa özgedegine adyk howpsuzlygynyň görkeçilerine gönül täsir edýär. Maslahatyň dowamyny oba hojalygyny howanyň üýtgemegine garşy uýgunlaşdyrmak boýunça maksatnamalary durmuşa geçirmekde halkara hyzmatdaşlygynyň we bu işe Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen tüzümlerini ýetişen çekmeň ähmiýetini ygtaly. Belenşäli iri halkara guramalarynyň tehniki we bilermenlik gollawy sebetde önümçilik infrastrukturasyny döwri baplaşdyrmakda möhüm orny elýär.
Uğurdaş meclislerde Huwaning üýtgemeginiň iýmitleş standartlarynyň özgörtülmegini hemde azyk önümleriniň hiline gödäwçilik ýeşendirmegi talap edýändigini ölçekli. Huwaning adatdan daşary gyzymagy hemde topragyň düzüminiň üýtgemegi oba hojalyk ekinleriniň ýokumlylygynyň peselmegine getirýär. Forma gatnaşyklaryň umumy pikirine görä azyk howpsuzlygy meselesi ekologiýa gün tertibi bilen berk baglanşyklydyr. Ýaşyl tehnologiýalara maýy goýumlar we tebigy serişdelen netijeli dolanylmagy Merkezi Asiýa ýurtlaryna uzak möhletli abadançylygyň binýady bolup durýar. Çykyşlarda nyktaşyýaly sebit hyzmatdaşy Huwaning üýtgemegi bilen balanşykly töwekelçiliklere gödäwçilik etmegi serhedüsi hereketlerini döretmäge gönükdirilmelidir. Şunuň bilen baýlykda masada gatnaşylar oba hojalyk önümçiligine maglumat hemde tejribe aşmak üçin özara hyzmatdaşygy çuňlaşdyrmaga taýýardyklaryny täsdiqlediler. Ýylatyň sagdan iýmitlenmek meselelerini habardarlygyny ýokarlanyrmak meselesine aýratyn öz şekilli. Raýatlaryň Huwa bilen azyk önümleriniň hiliniň arasyndaky baglanşyk baradaky habardarlygy jemgyýetçilik durnuklygynyň möhüm bölegi bolup, täze ekologiýa taýdana jogapkärçilikli sarp ediş medeniýetini kemale getirmäge ýardam berýär. Aralyp maslahatlaşmaň dowamyna belenşýäli ekologiýa taýdamalaryny maliýeleşdirmek ugurlary sebitiň ýurtlary üçin has el ýeterli bolmalydyr. Forma gatnaşylar oba hojalyk önüm önerjelerini gollamak üçin serişdeleri çekmek boýunça ýeşleri ýeçeňleşdirmek möhümdigini ýagtylar. Çykyşlaryň dowamyna azyk önümçiligi ulgamlarynyň durnuklylygynyň durmuş abadançylygy bilen gönnün güni baglanşyklydygy belenildi. Şunuň bilen baýlykda elýeterli we ekologiýa taýdan arasy azyk önümleriň öpçün edilmegi Huwaning ählumumy üýtgeýän şertlerini eler tutulýan wezipe bolup durýar. Aşgabatda geçen forum ählumumy meseleleri sebit derejesinde çözmäge umumy çemeleşmäni ýeşläp taýýarlamak üçin möhüm meýdança bolup hyzmat edýär. Forma gatnaşylar boşnamalaryň we strategiýalaryň durmuşa geçirişine gödäwçilik etmek üçin şeýle dowuşuklary dowam etmek möhümdigini ýagtylar. Şeýle hem sebitiň ýurtlarynyň ilmi barlyk kuwwatyny pogtalanyrmak zerurdygyny ölçekli. Belenşäli salyk we iýmitleniş meseleleri boýunça belelikdäki tejribe merkezleriniň döredilmegi oba hojalyk toplumyna we salyk öreş ulgamyna innovasiýalary desin urnuşdurmaga ýardam berer. Forma gatnaşylar ýeşenip taýýarlanan maslahatlaryň hemde strategiýalaryň Huwaning üýtgemeginiň täsirlerine garşy görüşmek boýunça halkara tagallalaryna möhüm goşunt boljakdygyny ýagtyp, döwletleriň, ilmi jemgyýetçiligiň we halkara gurumalaryň tagallalarynyň birleşdirmeginiň häzirki döwrüne bu derwäs meselesini netijeli çözmäge mümkinçilik berjekdigine ynanmalydylar.